Oğlum, Mämmetjan. Bar oğlum sığırlara ot ber. Bolýaýjy. Oğlum, gelýänmi? Eşitýärmiň sığırlaň sesi diňen oga? Barýanyjy. Oğlum, Mämmetjan, eşitýärmiň? Sığırlar ajyganlar. Ilki sığırlary doýuraly, soň çöregem taýyn bolar. Gellim eje, gellim. Al oğlum, şu jagaş çöregi gyzgyn wagty. Gyzgynjak wagtydan şondan tüýji zat ýokdur. Soň sığırlara ot bermäne gidersiň. Bolýaýjy. Gata çıktım-ay. Ejem canım beren çöregini ýeýin. Eýway, çörek menen kaçýarmy? Ya göwnümemi? Durgol çöreçüm. Men seni iýjega. Men ajykdym-a. Ejem gyzgynça wagtyň gowulýa diýdi maňa. Gelýän, gel. Men seni tutaryn. Garaş diýen. Garaş diýen. Garaş, garaş diýen. Garga garga, ay garga. Galym men esli görge. Uçmağa ganatyň bar. Maňa çöreğim tutmağa kömek edýdi. Gaçyran çöreğini özüň ýyzynyň etmeli bolarsyň. Han sen bir pikirlen. Çörek senden näçin gaçjaka? Bilmedim de garga. Öňe beýdip gaçan okdy. Asalym ýaltyçylyk sebäpli känil gamal ýagdaýlar öňüme çykyp durýanlar. Menden sana kömek bolmaz. Alga, yetersin. Gör sen niredekeni. Gel. Çörecigim, çörecigim. Kaçma menden gerecigim. Halis ajykdy menni. Iýsem iýza ýürejegim. Çeşme çeşme, ay çeşme, senin kızsından yeşik. Az kim hayalra kalksan, çörecüğüme yetişik. Yaltalara kömek yok, yaltalardan derek yok. Çünkü yalta çörek yok, yaltalardan karnım dok.
Salamu aleykum. Wa aleykümselam oğlum. Meneyem esli wagtlar çörüm kowulak gelýär. Ýöne asla izinden ýetip bilemo. Heme halis açyktym. Hemem ýatadym. Maňa edäý kömek agam. Gerek maňa çörek agam. Yer bolýa balam. Ýöne beýt ılgap asla oň ýylyna ýetip bolmaz. Yeri, onna men onu nädip tutmaly? Men işlerime kömek etsem, men sana öwredöýün. Bolýa, çöreğimi tutup berseň bolýa. Han onna başlaýas. Eliňe pil alla, han maňa kömek et. Dayhan ağa. Inha, mene ähli dip biljek kömegimi etdim. Inni maňa nädip çöreğimi tutup biljegimi öwredäýdi. Eýway, bu näme boldy? Azajyk garaşan bolsam, özüm geljek ekene. Ýöne ýere Dayhan ağa kömek edipdirin. Yok balam. Çöreğin sen işleýäniňi, zähmet çekeniňi, maňlaý derde köniň görüp ýygyna gaýdyp geldi. Ýogsa onu hiç gaçan tutup bilmerdiň. Haçanna halaja zähmet çekende çöreğin özi sen ýanyňa geler. Eger ýaltansaň, ol senden mydama gaçar. Özüňden ullar dinläp, kän zähmet çekseň, senden çöreğin asla hiç gaçan gaçmaz. Bolýa Dayhan ağa. Siz maňa ören köp zat öwretdiňiz. Men ýaltaçylyk edipdirin. Iýjek dugudymy haklamandyrin. Siziň beren nesihatlaňyzy asla unutman. Sağ ol Dayhan ağa. Bolýa, sag ol oğlum.